Söyledim söyledim. Evet. Çekiyor musun? Çekiyorum da şimdi soruyorlar niye diyorlar şişman. Bana bak. Gör. Bir tane oyna. Bu ne? Günaydın hocam. Näme bu? Näme edýär? Hä? Bu bu näme boldy muňa? Bilemok. Näme boldy? Akyryn günüňiz aýdyň, haýyrly, bereketli, rysgally, döwletli bolsun. Gowy görýän sizi. Muny? Muny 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 muny? Oýnasy gelýär. Oýnasy gelýär. Hany wajysy Aýmelek? O jaýda. Bu gün işe gidýän, indi ertir biz oturmana gitýäs. Hemmämiz magazin ýapyk, ýöne indi ertir oturmana gidýäs. Oturmana gitmekden gorkýan. Niýe? Paýlaşmasammy ýa-da? Az gowyny görüp bilmeýänler üçin paýlaşmasammy diýen ýa-da paýlaşaýyn gabyr bolsun ola diýen. Diýip geçsin, paýlaş. Paýlaşaryn ertir. Bu günem nesip bolsa uzak gün işde. Ertirem hemmämiz bile zada gidýäs, oturmana gidýäs. Nesip bolsa. Nesip bolsa tokaýa. Tokaý-da wajy. Tokaýa gidýäs, nesip bolsa oturmana. Daşyndanam adam çagyrdyk, hany neme tanyşlarymyz, bilişlerimiz, işle işdeş ýoldaşlarymyzyň daşyndanam. Garaz üýşüp gideliň diýip, hem her kim bir nahar edýär, zawtragy şeýdip edýäs, agşama-da Atoş mangal edip berjek diýdi. Garaz şeýdýär. Boşuňyz bar bolsa geliň akylym. Birje gün magazyny ýapyp goýýas hem birinji gün. Ikinji 2 Haziran-da, ikinji, hawa, ikinji gün. Iýun bilen iýul çalşýan-a hemişe. Iýun, iýul. Çalşýan. Bolup oturyşyna. Şu taýdan geçene üýrýär. Şu öýi bir gowy gördüm. Şu öý ýaman asyl gaty birhilek. Gowy wagt geçirdim. Gowy nemelem boldy şu jaýda birhili. Nähili diýeýin-dä. Gowy pursatlar boldy şu jaýda. Hem köp işler etdim. Rysgally geldi şu jaý maňa. Indi şu wagt men arenda otyryn bärde. Elbetde bular meselem arendatorly bärsiniň ýagdaýy meselem aňyrsy ýalakda 3000 manat berdiňmi indiki ýylam 3000 manat däl ýa-da 4000 manat däl. Hani 2-3 ýyllap şo bir bahada oturmaýaň. Her ýyl meselem 10 müň berseň üstüne 50 prosent mejbury mindirmek mejburyýeti bar bärde zorunlylyk bar. Meselem meselem berýän bir berýän bolsaň ine bir ýarym bermeli. Ondan soň işte 50 prosentini bermeli. Ondan soň 50 prosentini köpeltdigem bolan gaty kän pul bolýar. Pikirlenýän ýene şu jaýy tutmalymy, tutmaly dälmi, garaz. Pikirlenip durus. Ýöne ine biz käwagt gezmäne geljek bolýas-da bäri. Käwagt diýýänim, men köplenç bärde ýene bolmaly, tä işlerim zatlarym bärden ýönelsen ýöne Aýmelek aňyrda bolmaly, Aýmelegiň kanikul wagtlary diňe gelip bilýär, gelip biler Aýmelek. Meň ýokarymda gaty ullakan bu jaý. Üç komnat, dört komnat jaý bolup pikirlenýän akylym. Şuň içine ýumurtga çakýan bolýar, set bolýar, tomat. Az-da tomat ýöne. Şu näme? Şu näme zat-aý? Gara. Hany sapakmy näme içinde? Dur, göreýin. Pamuk! Pamugam hezil edipdir aýlanyp barja. Uý, çykyp gidipdirmi? Ýok, walla seň bilen aýlanmadym. Ha, Pamuk. Oğlum. Ana, ýumurtgasyny çakyp, bir bişirip alýaň boldy. Ýumurtganyň daşy zady bar-a, Hudaý saklasyn. Elini sok diýäýmesinler. Sok, sok dowajy, sok, sok. Süpürip al düýbüne çenli. Ony, şony etjek boldum-da. Bu näme, nemesi bar? Gabygymy bu? Ýok, o agy. Şuny size haçandan bäri görkezjek bolup ýördüm. Şuny biz satýas. Isse üstünden köýnek bilen geýiň, rubaşkajyk bilen. Isse şeýle geýiň. Owadan boldy Melukka. Bet oturýar. Bahasam gaty arzan şoň. Akyly. Arzanjagam bahasy bar. On, 12 sany reňki bar. Arkaýyn magazyna gelip alyp bilýäňiz. Bu Melukka bilen işe barýas bizem. Eje. Ha? Ke işiklerimiz deň eken muny. Aýnen. Bak. Aýna, balaklarymyz aýna. Aýna, am meňki ýuwulyp ýuwulyp solypdyr da aýdym. Hemmäňize işde garaşýan akylym. Kremimi çalmak ýadymdan çykypdyr, çykjak bolup durkam kremleňizi ýatdan çykarmaň. Men köp goýdum bilýän ýöne galanyny elime çaljak. Şonuň üçin köp goýdum. Hökman kremleňizi ýüzüňize gowy edip iýdiriň. Hemmäňiz çaga uly kiçi tapawudy ýok. Indi howalaram gyzyp başlady. Uruşýarlar. Neme? Güneş kremleriňizem ýatdan çykarmaň. Ine. Elime çalym şondan akylym. Güneşden alyp bilýäňiz. Güneş kremini çalýan. Hezil etdirýär ýüzüňe. Dem alyp gidersiňiz. Hepsi beraber mi? 1820. Tamam. Dedim ayrı ayrı mı çekiyorsunuz? Dedim. Ha ben mi içinde? Tamam. Tamam tamam varmış var. Sag ol gülümjan. Taňry ýalkasyn, döwletiň artsyn. Balaklar ýokarda duran. Maňa gerek. Hoş bulduk. Gidip bara hä haýyşt etýän sizden ýok bärsi bilen uwlaşyp otyr. Biziň skidkamyz göni 45 gün dowam etdi hä. Skidkamyz ýapylýar diýibem 10 gün öňündenem aýtdym. 45 gün indi gelip bara bärik hiç bir kassire ýa prodawestlere gaýratyp adalženiýe etmäýiň-dä haýyşt edýän. Siziň hiç hili ony etmäne hakyňyz ýok. Çyslomy çyslo men aýtdym. Men adamam allamok, men maşeýnigem däl, men zadam däl. Skidka bitdimi, bitdi bolarda. Bärik bu görgüler näme etsin? Biz bularada neme edýäs? Aýdyberiň Sähra aýtjak, Bülent aýtjak. Bizi allap çagyrdyňyz. Allap çagyran adam ýok, akylym sizi. Gelseňiz-ä geliň skidka wagty ýetişip 45 gün aýlyk almadym diýer ýaly bahana-da ýok. 45 gün skidka etdim men. Gelip ýetişmeseňizem men näme edeýin? Ondan soň gelip islän wagtyň gel maňa skidka on ýaly nirde hezillik bar? Ýok, gutardy. Hä skidkany aýyrdyk gapdalyndan podarka goýduk. Näme podarka goýduk? 1500 ýüzlük zat alana 400 liralyk çagaşyk goýduk. 4000 liralyk alana näçe şu dublýonkaň bahasy? 700. 700 liralyk dublýonka goýduk. Goýmanam bilýän men, akylym. Nirden baha barlap Gelseňiz barlap geliberiň ýene biziňki arzan men ýöne goýmanam bilen ýöne öz türkmenimi hem sylap nirelerden gelýäler meni şeýdip o zat hormatlaýarlar gelýäler diýip men ýöne eliňiz boş çykmasyn diýip goýdugym boldy. Skidka 45 gün dowam etdi we gutardy gaýrat edip meň hiç bir işdeş ýoldaşyma adalženiýe bilen gelmäň akylym. Başga türklere gidip edip bilýän dälsiňdä LCYKK-ya de facto gidip gygyrýaňyzmy şeýdip prodaweslerine siz geçen aý skidka etdiňiz indi maňa skidkaly bahadan ber diýip bilýän dälsiňizä bizem edil şolar ýaly sistemada çalyşýas işleýäs şoň üçin gaýrat edip nagaraňyzy başga ýerde döwüň biz hiç kimiň agzyny ysgamana Enejan apa ertir biz ertir biz nämä gidip barýas piknik etmäne gidip barýas hemmämiz nesip bolsa işe bir günjük magazynymyz ýapyk bolýar birinji iýun Hepdäň birinji güni ýapyk bolýas ýekeje güni. Ikinji iýun. Ikinji iýun. Bu ikinji owa bagyşlaň ikinji iýun hawa indi hemmämiz ertir gidip barýas. Ora Enejan apa-da. Çaý içmek Kakadylan ça. Limonly şekerli. Siz düşündiňiz hawa Enejan apa. Şekerli çaý. O zat boldy. Isledimi? Yssyja çaý içse. Buz ýaljak bardymy? Yssyk soms, yssyk kola salkyn püreş giýmäne barýanda. Anlaýan anlady. Boldy nesip bolsa garaz. Şeýdeli. Enejan ýüzüň gözüň üýtgedile. Söyledim söyledim. Evet. Çekiyor musun? Çekiyorum da şimdi soruyorlar niye diyorlar şişman diyorlar bu Kilo sarmalar aldı. diyorlar. Kilo almış. Yok söyleyeyim de Söyle. bu konserva gyzlar. Evet. Bu konserva bolan üçinem şular ýaljak bolmaly. İnce sarılmış. Kulemika barmagyňyz däl-de baş barmagyňyz ýalak ullukda bolmaly Her bu. yerimi yağ yap. Ýa değil o çorbasy. Siz ýöne prosta nesip bolsa aňryk baranda Kamil şu şey verir misin? Hmm. Türkmenistana baranda tagamyny barlap aýdyberiň arkaýyn. Çok lezzetli. Allah kim yerse bayılıyor. Ben de bayılacağım şimdi. Baýyl. Bismillah. Löp. 100 lira şu wagt bärde. Ulan 400 gram. haklısın. Korkunç güzel bir tadı var ya. Gel Rozam, Rozam gitme akylym. Gel seni Roza güler ýüzüň gülsün. Gel Roza. Çoraplar hemmesi 12'li. Yine şular ýaly 380 lira bahasy. Şular ýaly bambu görnüşi ben. Indi bara, sere. Ene janapaň tutup durşun. Sere dakym şu yzyňyzdaky pijamalar bara. Hakykatdanam gowumy? Geýýäňizmi özüňiz? Beýdip reklama edýäňiz welin. Prosta biz näme diýýäs şona? Diňe almana däl, elleşdirip gel, elleşdirmäne geliň diýýäs. Hawa. Bambuk. Hawa. Diňe elläp ýöne görmäne geliň diýýäs. Almana geliň diýemzok biz. Şeýle mene janapa. Ne janapa güler ýüzüň gülsün. Oň gowjadygyny, hana. Seredäýde şu pijamaň gowjadygyny. Gaty gowy. Daş.